Türkmenistan we Kirgistan prezidentleri 100 million dollarlyq investisiýa öýsegi gaşnasyny döretmek barada ylalaşdylar Kirgistan prezidentiniň meddiýa gatnaşyklarynyň maglumatyna görä Садыр Запаров и Курван Голубер Донхамедов бизнес проектина голдау верма учейн мааи коймлардын мочвари 100 миллион доларлык Кыргызстан-Туркменстан өсуш казнасыни дөрөтмек варада улалашыга гелптир. Кыргызстан и Туркменстан президентлардын арасында геплешик 28 юнда Ашхабадын Огутхан көшкінда гечирилди. Munun öňe sirasynda Türkmenistanyň prezidenti Gyrgyz Kärdeşini Aşgabatyň garaşsyzlyk meýdançasyna garaşaldy. Dawaraly ýagdaýda hormat garawulynyň gatnaşmagynda iki ýurduň döwlet giýimleri ýerine ýetirildi. Sadyr Japparowyň Türkmenistana iki günlük resmi sapardyň dowamynda birnäçe resmi nama gol çekildi. Şerehäm resmi maglumatlary gura güz-kyş möwsüminde Кыргызстаны Türkmen gazy we elektrik togu bilen öpçün etmek, Bishkek-y Kyrgyzstan-Türkmenistan söwdä öýüni we Issyk-Köl sewetinde 5 ýyldyzly myhmanxana bilen saglyk toplumyny gurmak wajypdyr da ýala-la Mundan başqa da iki yurdun vəkilləri şərtnamələri və dürlü uğurlar və inşa xidmətçilik 2023-cü il üçün Səudiya Hemaqtasadı xidmətçilik meylnaməsinə qol çəkdilər. Qırğızstanın prezidenti Türkmenistanın prezidenti Qurban Qoyberdi Muhammedov Qırğızstana rəsmi səfər etməyə çağırdı. Bu arada Qırğızstan Respublikasının dövlət başçısının Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Түркменстанга күнлүк расмий сапар менен 27-июнда барды. Жапаров аэропортто Түркменстандын энергетика министри Чарымрат Пурчеков каршы алды. сапарның сапарнын башында Кыргыз президенти Гыпчага барып, Yurdun önkü prezidenti Taparmat Niyadovun mavzaleyine gül goydi. Sonra Zaparov Kırgız Türkmen Iqtisadi Forumunun açılış davarasına gatnaşdi ve şol yerde Türkmen senagatçılarını Kırgızstan'da kârhan açmağa çağırdı. Türkmenistan'ın resmi metbogatına göre Kırgızstan'ın prezidenti iki yurdu için partnerluğun esası arasında dokma senagat energiyanı qaytadan işlemek siyahatçılık ve ova hocalı gyalı pudokları agdaptır. Kırgızstan'ın prezidenti iki yurdu arasında seudda energe ulaq ulaq toplumunda möhüm potensialyň bardygyny belläp Türkmen biznesiniň Кыргызstanda maýa goýum, täslimamalardan gijinden gatnaşmagyna umyt bildiripdir Sadyr Zapparov. Siyahatçylyk we ýengil senagat pudaklarynda hyzmatdaşlygyň hem uly mümkinçilige eýe bolun uwrlar bolup biljekdigini hataplaýar. Mundan başga-da Кыргызstan'yň prezidenti epidemiologiki ýagdaýy gowulaşandan soň özary medeni günlerini geçirmegi teklip etdi. 2020-nji ýylyň oktýabr aýynda Кыргызstanda bolan häkimet laşyğyndan soňky syýasy krizisiň dowamında türbeden boşadylan we dawali saýlawlaryň netijesinde döwlet başyna geçen prezident Sagdyr Saparyýew Türkmenistany ilkinjideki diktator ýöretýär. Türkmenistanyň döwlet gözegçiliginde häkimýet ýa-da barada habar bermendi. Turkmenistana saparından son Kırgızstan'ın prezidenti Tajikistan'a var yer. 28-29-cı yönde Tajikistan'a etçek resmi sapari iki urdun arasında serketteki konfliktler bilen bağlı tartınlılığın güyüşlenen vaxtına qabat geldi.